Selvi. Nakar sayalsana. Alo. Hemşire aklım. Kim ayıpın? Selvi, şu durmuşta sen diyaset yakar, sen bana kilit edeceksin mi? Yakup şu dağdan kendisine sen unaka. Neyine ulan baberdi? Vaktinde ayağına mekir vermel senin. İş bu iş deyip sağağını, maskalarını, ölüm yadından çıkardın ama bana şu dağdan hiçbir gerek gel Yakup. Benden oğul sakın olsun. Ana kapı. Ece gitmedi Ece. Nerede? Ayrıl. Ece gitmedi. Ayrıl oğlum. Kerim değil mi gitsin? Hakandır şu biraz yeter zaten söyledik bile ama çok söylenmedi ben Ece'mizde. Nerede Ece'mi uğrattın sandım. Ece'nin Ece var ama biz şuna düşmeler. Aha, sağ olun. Atıyordum da ama. Oğlum ayım kovmaya böyle ama. Ayım berkata saya mı diye. Karışmadın mı? Hem şu karasıyım. Ne ama mihmali, dasın ağaçlayan mı? Sen öyle falan ya anfam satın o. Anfağın satmakla öyle girer onunla uğraşır. Öyle ne mi vacik korunma gelene? De, Yakup, men getirip bu halı çaydın mı? Ece. Oğuzum, Ece canını biz taşlap gitmedi. onun seninle benim daha yanımda uğraşsın. Öyle mi düşünmedim la? Düşünüp düşünme geldi ama Yakup ile çağırır, almalarının dokumentleri. Ama elimde hem de kaldım. Anlam ne çağırdı lan bana elimde. Hakkı, ne mi? Senin geçenlerle silah çekti ya. Ne dokumentleri. Hani? İyiydim. Yardıma düştük kızlar. Sen ben haydi yüzüme eğildim. Ben evinde kalkam. Bence daha düşünecek koydum mu? Onda taşlar gitti. Ben ne kalkam. Ne taşıyacak koyacağım mı? Ben de yanlış kalkam. Ne yiyeceğim çektirelim. Terefim ne yiyeceğim de. Sürdüm.
Sen için kalkam neyse de ağzıyla çekti. Biliyorum sen için kalkam tüm ya ocağı fatmalı oldu. Bir yere ödüsü. Oturma sen de. Biz sen mi? Ölsem bitti. Ben siz için elleme. Biz için gelme biz sen için öldü mü? Ne öyle boşa. Hala dokumentum. Hala da hafif. Sen anlamazsın. Dayıdım. Siz gitmediniz mi? Sen zaten kalkıp içerdik mi? Bollunna hemme zap qutardy. Meniň ýollaşym bilen aýyrşdym. Ayrılıştım. Näme üçin ayrılıştım? O näme diýdin? Sen şu zatlara begeneň ok bize bir ýene bir mümkinçilik ha? Begenýän. Ýöne bir tarapdan bir zat gaty gynandım. Näme gynanyň? Meň boýnumda wagtlaýynça bir ýerden pul aldım, bergimmi? Näme berýsi? Dostumdan wagtlaýynça pul aldım. Sowda edenip. Olam işim uğruna bolmady, gaýtym beter tersine boldy. Maşinaň näme? Maşinaň aýyray. Maşinam bergisi wa. Näme üçin maňa öňünden aýtmadym? Sen soramadyň. Menem aýtmadym. Ey Hudaýym, men nämeler etip goýdum? Başgalaň bozulmagyna garşydym. Öňe men sen aýtdym şu zatlary. Sen maňa aýtdyň ha? Sen ýaly tap bilemok diýdiň ha? Men şoň üçin aýyrşdym. Sen ýaly tap bilemok. Ýöne men sen aýyrşdym ha? Şu wagtky durmuşyň has gowy. Menne özümi degişlik hissadym ýok. Men sana inanıp, gülýän durmuşym taşlap gaýtma. Indi sen edýän zatlaň näme? Eger sen isleseň, ikimiz toý däýeli. Toy? Näme toy? Ýene sen gardyna pul alyp bergetjek bolýarmy? Dostumdan gardyň alan. Soň iki bol bile işläp ödürs. Wagtyň geçme bilen öýem alars. Näme? Öý? Sen öýüňem ýokmy? Öýüm ba, ýöne ödüýümden. O da onun bile işläp alarsa. Borana sag bol. Atam jaňalmaýan şurtsyň soň kudur. Dost braş aladam maly. Aladam senlikleri doğru düşün. O nälik menlikde bolary? Hemme meseleler bileçe diýýär munada. Indi näme boldy? Dost näme bilýäň? Men aldam näme işiň bar seň? He, indi sen şeýle urlap başladyň ha. Bundan öňki aradyrlarda astanjan kömegde, astanjan planeda. Boýla sen ma dogry aýtsana. Bar aladan şu genejem üçin gerek. O dost, şu günler öz kellemle ýaşamaýar dost, şu aladalam bilen. Halis ýadydım o. Günni söwüş, günni daworşdy, halis ýadydım o. Şu adam ejelerine gitdi. Düşündüm. Şu ömrüňe şu problemal geçip barsaňa genjem üçin. Şu problemaň ýene dowam edip oturdy ha. Mesela o maslahat bereýinmi? Te bir-biriňe kösemäň sene gowsula. Dost düşünmedimmi? Näme diýdiň olar? Sen şu wagt aýyş diýjek bolýarmy? Sen bilýärmi şonsuz ýaşap bilmeýän? Bilýän men sen onsuz ýaşap bilmeýäniň. Ýöne bir tarapdan sen oňuly näme ýaşap bilýän. Şoň üçin ýoluňy daýry edip her kim öz durmuşyny dowam etmeli bolýar. Men sana bir zat aýdaýyn nara. Esasy zat bir-biriňiz bilen bile ýaşap, kösenip, betbagt ýaşanyňdan durmuşyňyz aýry dowam edip, heriňiz täze durmuş guranyňyzdan tat dämi? Özüň saýlap gördas. Özüň saýlasaň belki de bagtly bolarsyň. Oğlanyň depressiýasy aýarlangydan has beter bolýar. O depressiýadan çykmak üçin hem sen zona komfortyndaky ýa-da sen töwrüňde söýýän öýdän seni depressiýa sokýan adamlar aýyrmak bolýar. Oğlanlar, şuraya depressiýada ýaşaňyzdan lutşy wagtyny goýberin we bagtly durmuş dowam edin. Sebäbi her bir oğlan, her bir erkek söýge we bagtly bolmagy münasip. Depressiýa bu güýjüň ýoklugy ýa-da slabysy däl.
erkekliň depressiyasy çyn we ol bağ durmuşdy. Şoňa görüşmek üçin wagtyny köp satlary goýbermeli. Düşündiňmi atamja? Dost, doğru aýdýaň. Şu wagt gun maşrykda şu diýen sözüň soňra. Ýorda gowsy içmäni delle.